Taşar yurttum yıkmanlar geliyor diye. Gelende daşar yurdusk çödýänim bilýän ha. Ana bilýän taşar yurtçu. Yo, aynen o. Şu taýym daşar yurdusk meňle düşündüm ben. Ana gelip başladı. Bak gelle. Yanımda ola çödýän. Hello inik. Täze zaman inik, täjir market inik. Hoş geldiňiz inik. Başlyk inik, lapuh inik, orun basar inik. Gördüm inik. Malades inik. Atıqaw inik. Geç ginik hazır bar yasinik. Ördüm däminik, ördüm dämi. Ekiz gydmy. O täjir market inik, hemme gat inik, askitka inik, arzan inik. Şetýan maňa da öwretsin. Staýyň Amerika bolmaly, staýyň şunumy? Deň staýyň ara ýeli usya ýel. Nätdinik? Sağol inik. Atıqaw inik. Geçe prasum inik. Täjir market inik, täze zaman inik, number 1 inik, Türkmenistan inik, bilýän inik. Gut. Gut hemme dat. Go gut mut hemme dat. Mutung merýän dogan o dogra aýdýan. Doğru değil. Hellem çary. Gurlada golda bir datdym da. Düşündüm inik. Prasu. Berde mi? Ha. O daşarutlar gelip durağınlardan o. Geç başladılar. Bu näme daşar yurtlu dämi inik. Ay, kolim ha. Bilmedim ayın. Anrik gel uğradılar şu an. Barbalyan. Çary. O was. Hey, daşar yurtlu indi gelýär diýär. Ay. Bu gyz näme ka? Mene Türkmen inik. Siz daşar yurtlarını bilen doğru inik. Ay çary. Gözüne äçki daşar daşar yurtlu bolýar ama o balyk Ay geyip. bilemokda başlyk muny. Ay sepetim olsun inik. Yok bol inik. Daşar yurtlular geldi inik.